Assalamu alaikum Türkmenistanlılar, vatandaşlar. Ähli Türkmenler. Şuun 28 oktyabr 2025 yıl. Şu videonu yazmak sebebi oldu käbir döşünü urup oturan täze opozitsioner diýilmi, pravozащитникларmy. Şolar ma nimetler, gaz verdiler da. Ýöne men esasy bu zatlarda çykaşym gelene videoda. Indi näme men aýdym? Buların öz arasında dabaralary, urşlary. Näme üçin gidip otyr? Bir topar adamlary şu urşa sokma. Menem sokdular ýakynda. Ýani 3 saat monozal video goýupdyrlar. Men barada. Sebäbi ara iş etmezligini görkezip otyrlar. İş edip bilmezligini, tejribesi ýoklugyny. Yıldan yıl şu OBS'ye gatnap ýörler, yıldan yıl. Şu nemede otyrlar. Arzı şikayet edip otyr. Ýöne çykylgasyny etmeýärler. OBS'de hezel edip bara bular diňleýärler, öz arasynda gülýärler. OBS'den o Ýewropanyň birleşen hopsuzlyk nemesi Organizatsiýa по безопасности сотрудничества Европы diýen OBS ýygyny. Diňe şu bir gurama bizim çykylgymyz bar. Ýönekey adamlar. O taýda barıp olaryň ýakasyna tutup şu zatlar aýtmagyň ýerine naprin işlemeýiňiz. Türkmenistanda zat etmeýiňiz, iştat etmeýiňiz. 26 ýylyň içinden bäri näme alan galaňyz bar? Türkmenistanlarda näçe kadr taýinladyňyz? Näçe adamlar türmeden çykardyňyz diýip aýtmagyň ýerine bular bara bar azı şikayet edi, özüni görkezmäge reklam etme barýarlar. Ya anarki nemeler kruasan da barýar. Türkmenistanyň borcu var şu neme nepravительственный organizasiýa etme. Näme nepravительственный organizasiýa? Haýsy bir nemelerini edip otyr, borçlaryny edip otyr Türkmenistan. Näme üçin edenak? Sebepsiz ýalar bar, şu tatlar ýakasyny tutmagy aýtmagyň ýerine bular bara şu arzı şikayet edip bular bara özüne barıp şu taýda atçot ýaly baryp görünüp gaýtmaly. Belkim bular pul alýandyr. Şoň üçin o ýanyň sırtı ýyrtylyp otyr nemeler. İnsan goroçyly pul alıp nemeden akla diýip. Endi men aýdyp otyryn. Eger şol pul alsalar, çykaryň delillerini, çykaryň suwutnamalaryny, hemme zatlaryny görkezin. Bärde bara sırtyňyz ýyrtyp oturma. Lala, senem bara. Sen näme diýipsiň o taýa baryp? Alişer Abdullah'ın oğlu, Alişer Abdullah'ın oğlu diye anarkılar maydı otuyor. Sen düğünden sonra näme üçin şolara kömek etmeýiňiz? Sen näme bilip otuyorsun Alişer Abdullah'ın oğurlanlaryny? Sende suwutnamaň barmy? Deliliň barmy? Belkim Türk'ün territoriýasyny öldürendir olar. Deliliň barmy? Çykalyň deliliň barmy? Men senden soradym, deliliň barmy diýdim. Ýok diýdin. Biz bilýäsdiň. Bilýän olsa deliliň çykar. Näme sebäpden çykardylar onu? Turkiýadan. Indi eýlekle warap. Näme diýen bu? Geldi käriz ölen bular ýapşy. Anarkyp geldik nemedi ýapşy. Olaryňam dogry, ýapşsa ýapşy kalsyn. Ýöne siz olary ýapşyň. Näme üçin OBS'den siz talap etmeýiňiz diýip. Näme üçin talap etmeýiňiz işlemeýänligini? 2 ýyldan men bäri baryp ýörün. Talap edip otyrna. Ertesi gün o nemesini, hopsuzlyk nemesini guramasynyň bölümüň başlygynyň orunbaşary men ýanymda gördü. 2 ýyldan bäri gatnap ýörün. O anna durda aýtdy. Şu ýylym aýtdy. Ondan öňki ýyl aýtdy. Ýöne öňki ýyl aýtmady. O Garalpak bilen mejbur boldy. Meşgurlanyp ýördi. Şu ýyl türküň nemesi bilen aýdyp kaldy. Türk'ün nemesine aýtyp kaldy. Ýöne esasy bokurdan tutmalar näme üçin işlemeýärligini. 26 ýyldan bäri Türkmenistandan pul alyp otyrlar. Siz nemäni arky Ýuliýa bilen özüňiz duşupsyňyz, özleriňiz neme dipsiň şertli almışdyp. Näme indi sırtyňyzy ýyrtyp otyrsyňyz başga ýerde? Ýyrçak bolsaň aýdyň suwda baryň zat beriň, çözüň. Agent diýipdir. Menem agent diýip iglan etdiler o 5 ýyl mundan ozal. O wagtda men dokumentim hem ýok, zatym hem ýokdy. Ýewropa barar ýa. Men registrasiýa edemem dagdy. Şo wagtda men neme boldim? Näme o? Refugee diýdim, statusum bardy. Bersin anarky näme? Kim agent diýen bolsa, bersin dokumentleri bar. Şweýçarň dokumenti bar, Fransaň dokumenti, Kanadaň dokumenti bar. Bersin suwda, siz näme şolar bilen işleňdi işiňiz bar?
Ya at depişer ortasına neme kalacak olayınız mı? Lala sen kovucu ol. Sen ipatiyemiz kal. Sen temana prezilat etmiyorsun mutaydı. Sen yal samsıkların var ha kulağından etmiyorlar. Neme Avrupa'nın kuruması. Bardım, ettim, beyttim. Neme barıpsın sen? Pakir yalı yördünüz. Hiç sadık. Sen beni arkın yanında, kruasanın yanında bukulup yor. Kruasanım demeye alakayalı kaçıp gitti seni taşla. Sen ne için OBS'ye aydaymadın şonun nemesini arkı agent değil deyip. Ondan sonra çıkıp demedip yıknaşıp otuyorsunuz emmeniz. Maskara bile. O zaman doğru gelir Türkmenistanlı. Siz öz aranızda var ya düşünmeli. Öz aranızda birleşmeli. Siz öz aranızda nemede otuyorsunuz deyip. Siz özünüz nemede otuyorsunuz. Şöyle olur, şöyle yaman olsa. Sizin var ha. Pul meseleniz var. Şu ara düşen olsa. Siz suda verin. Suda verin. Delilleriniz var olsa. Subutnamanız var olsa. Verin. Men işim yok siz öyle. Men her videonuzun aşağına yazı отayım. Подробное видео сделайте. Men не пойму, о чем речь идет. Hazır men başka bir nemesini efirinden gördüm. Şotaydı şu bolanı vakalar vardı gurun getir. Şonda da düşünen real değil. Sen polumiyere mi, poluskazını zatlar ayda otuyorsunuz. Şimdi Türkmenistanlılar. Bunlar şuydu, bak men bunları var ha ne mi bu siyasi küntüler. Siyasi hürrüler. Sen bunlardan hiç de çıkmıyor. Öngün ben ayttım. Daşı yurttan karışma. Bunların действительно bir niyetleri var kaçıp gitmek. Türkmenistan berde olsa bu Türkmenistan'dan kaçıyor. Otaydan kıyırıyan mı oluyorlar bunlar? Türkmenistan'a gitmeler. Hemmesinin biyometrik pasportları var. Mende yok pasportum. Men Türkmenistan'da rozgı. Şonda da barasım geliyor. Bir zat kağız versin men gidecek Türkmenistan'a. Yine bu Türkmenistan'dan kaç. Men öldürüyorlar. Men nemedi. Onda Türkmenistan'ın dilini çolamanlar. Öldüren olsa. Sen şöyle canın koyun olsan Türkmenistan'a var ha. Türkmenistan'a gitmeli. Halkı görüldülü olmalı. Şimdi akşamam men eşittim pul yığnap başlaptırlı. Nuri'ne nemesini günahsına aldı. Nuri'ni öldürüptürle diye ayttım men. Akası direken o. Türkmenistan'a gitti diye ayttı. O zaman Türkmenistan'dan can ettiler anarka deyip. Birim men emkama deyip. Nuri'ni tuttuk da öldürdük deyip. O direken o. Cünk edip otirin o. Nemen efirinde. Olar pul yığnap başlaptırlı. Nuri, Talip, men siz ölenim gidecek. Lüboy momentu gidecek. Yani pul verecekler. Men 300 adam ön ayttım. 300 adamla 3. ediyen dedim. Eğer siz dedim nemen dedim. Murat Duşev'in önünde şu türmenin önünde miting etseniz dedim. Palatkasından mı koruyan zadından mı koruyan dedim. 300 adam. Yani o vakti ne yapayım? Men size nemelerim bağdı. Elindeşler pul verecek adamlar. 300 adam boyun alamak 100 adam boyun alayan. Özümüm öz adamlarım benim bu bariyen. Üçüncülüğü medyen şolarım. Men şoları pul veriyen. Men şoları kaçan gidiyiz. Kaçan gidiyiz ma sorağın aydın. Sorağın aydın. Ya yine sizi bu arkalarını uçturayıp suud bir neme TikTok'ta güymeye oturacaksınız mı? Bunlara suuda veriyen urşu otururlar öz arasında levaplar. Arkalara size halkı güymeye oturuyorsunuz. Şonun için şeyle Türkmenistanlılar. Bunların men hemmesini aydın. Siyasi hürrüler ola. Siyasi küntüler. Bunlardan hiç de çıkmıyor. Yöne ruhunuz düşürmeyin. 6. noyabrda ABŞ'ın prezidenti hemmesini yığınayan eken Orta Aziya, Sentralna Aziya diyese prezidentlerin. Şonda bunlar kapana düşeldi. Ne için kapana düşen? Men aytdım, bu Orta Aziyada öňüne ay dedim. Şu ABŞ'ın bilen Orsun dedim. İnteres etmese, safpadat etmese Orta Aziyada. Bizde hiç zat özgörüş olmaydı. Çalışma hiç zat bolmuyor. Endi şu neme vaka gelip otyr. Hanı göreyli. Eğer ABŞ'ın deyin etmese Orsun'un sırtına kazık kakıyor. Eğer Orsun deyin etmese ABŞ sırtına kazık kakıyor. Ne yazıp kazık kakıyor? Bunların bar pullarını Allah ekber ediyor. Orsun pulunu urda hani
Avropa 300 milyardny pulny özün kedip otyr. Türkmenin bara, Türkmen Berdimuhammedowyň pullary daşa ýurtda bolsa, olar hemme pullar gidýär. Şoň üçin garaşaýlany. Şondan bir zatda bolar. Eger şo taýda o pullar diýip neme dip başlasa, Türkmenistan oruslar bular gazyk kakyk sırtyna. Görüş. Bizde de alıp yatan Daşary işler ministri ýok, şeytan, tilki. Indi oyunu kutardı, indi direkt yola düştü. Düşünüyorsunuz Ya bir yana, ya o yana. Yani iki tarafa da nire bir yana gitse adam ağramı var, o yana gitse de ağramı var. Şöyle neme yağlı, vazelin yağlı bolmuyor. Şonun için şöyle yadayla. Tayinler versinler. Demesin tayinlamalı olsa. Vazelin yağlarına. Taylap. Böyle sağ olun. Yöne bu var siyasi hürrülere, siyasi küntülere yine size maslahat. Beydip halkın önünde avre kazanmayınız. Halkın önüne çıksanız hakikat iş bilen kazanıyınız. Ne medeniz görkedi. 5 yıldan beri adamlar aydı. 5 yıldan beri gürle otizin la İster edeni işiniz yok. Kino. Yöne biri yine Galanski serial baş kömek neme diye alıp barıya. Biri Fransuski, Şvedski, Turetski serial alıp barıyalar. Biri neme Pohati, agent, falan pskan deyip. Yöne iş yok. Yeke bir çıkalıgı yöneke adamların çıkalıgası şu OBS'ye. Şu taydan bir ağzı yürü olmam gerek değil. Her kim öz tarafından aytsa, şu OBS işlemeyen. Şonda hemme aktivistler türmede oturanlar var ya, hemmesinin havarını alıp başlayalım. Düşünüyorsunuz mu? Sağ olun. Sağlıkta görüşeyle.